Bizim çağatımıza bu Liberal'ın partisinin yol başçısı parti adına olitsa girip bizden atçot soracak öyle. Emin senden atçot sorap bilir mi Azat Haydbayev? Neyli sen koşuğundun va Türkmenistan'ın Azat Jepparov'la öyle. Men senden sorayım ne için sen Türkmenistan'ı bölecek olan federatsiya edip. Men sana aytdım 90% Türkmenistan mononasyonal sen şu Türkmenleri hazırdan bölecek olup otursun. Kimin buyruğu bilen sen işläp otursun? Oo, tüveleme. Kaka Murat. Qowmun, näle qowçulukmu, gurunmu? Açık olalım, ilk olana Azat Jepparov bilen senin gatnaşyň olaýmasa menkä ýok. İkinciden ne? Men ýalňyş zat soradymmy? Hani Fransada registriran bolsaňyz, hani şonuň bir dokumenti bardyr, sertifikat registrasiýa. Üçüncüden X günü geler nesip bolsa. Şonda görürüz kim näli partinin 100'de 200'de mi ýatdan çykarma. Sen ne Armeniya bilen garşyp ýörsüňmi da? Mana nasional ne diýdin? Türkmenleri böljek bolýar diýdin. Kritikany bir özüňe kawullanmany öwren, o sen Çehya'daki geldikäriz bilen bok atmaktan başga pişeň ýok halamda. Populizm bilen kesellenip bir adam seni tankyd etdi welin srazy çykkan otaýdan bok atmana da. O samazashita näme hemşe gowzat diýipdi. Senden demokrat olarmy? Populist. Azat Haydbayev, sen halka çıkıp ayt, näýe sen ejeň dokumentlerini eden üçün şu Azat Jepparov'un firmalarına vardın. O taýdan pasolstva sen adamları garaştırıp etdiler mi etmedi, o soň seni zaverbavayt etdiler. Ondan başka sen bana liçna aytdyň, bana sponsironi berdiler, şöýdip gittim diýip. Men populistmi? Men baranda 2019'da sen barmadyň aýygyna. Sen giýjek aldım diýip. Sen belkim sen şu MHM şol tarapda wagtynda işlendirsin. Ey, saňsar. Onsaňam Azat Haydbayev, men sana Kaka Murat Gurbanoviç, men senden 10 ýaş uly. Sen ýaly süplükleri. Hormatly Kaka Murat Gurbanoviç Hydyrow. Şerak diýip ýüzlenjek sana. Ilkulena Azat Jepparov'un firmasyna baranlygymy men sana özüm aýtdym, ýatdan çykarma. Ýadyňa sal gowja edip. Zavirbawat edenler senedendirler. Ola ikinci mesele. Sen näme üçin Virbovka üçin juda gowamatly adamda bilenmi? Sıraz götüňe bir näme gysylyp başladymy, sıraz tarap değiştirip başlaýan. Men näme seni bilemakmy? İkinci mesele. Hani sen etken men süplükmişim. Ha, süplükmişim. Ay tööleme. Çistaplotnu gurulödü da arasında özünü saklap bilen. Kritika etken welin birazcık bir tankyd etken welin sırazı samazashita geçýänlerini sırada adamı bokat başlayan populist. Yalanım diýär. İkinciden ejeme dokumentleri men oradan wagtym men sana aýtmadymmy şu zatları? Ha, yine bir istoriya. Çemen meni $100 satın almadı, $200 satın aldı. Ýatdan çykarma. Onu eğer sen şonýaly ağzında gepim bar zat diýip aýtýan bolsaň da, ýatdan çykarma we unutma. İkinciden, ýa-da üçüncü diýelik. Mononasionalne государственность diýdiň de, Türkmenistanyň çäğinde millet azınlıkları azınlık %6 derecedir. Götürüm. O döwletleri Türkmenistan federal hukmunda dolandırılsın deyip ve öz hakimlerini, dompravleni başlıklarını deyip men teklif ettim. Ýatdan çykarma, konfederasiýa deyip de. Eğer sen şonu birine parçalayan zat etken olsun, o siz o Ýewropada oturup Ýewropalılar boljak bolýaňyzda, o biri Rossiýada oturup Rossiýalı boljak bolýar, Türkiye'deki Türkmenler Türklük nämetçek bolýar, gurjak bolýar da. Hemmeniz biriniz Türkmenistan'ı bölük bir huda garaşacaksınız da. Hükman suratda starşı bıratınız olsun diýeniz da. Yönü
nasyonal interesi Türkmenin özünden başka hiç kime ınanmalı değerlerini hiç kaysınıza maydanıza aklayın.